Lewapdan soň Mary vilayaty prezidentiň saparyna taýýarlanýar. Azatlyk radiosynyň bayramaldaky habarçysy prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň bu regiona etmegine garaşlayan sapary bilen baglylykda şäherde 9-njy iýuny günüň 2-nji ýarymyna ýollaryň peteklenendigini habar berdi. Ertir 10-njy iýuny prezidentiň saparyna garaşlaýar. Vilayatyň çägine ot ýakmak, tamdyrda çörek bişirmek gadagyn edildi. Tutuş Bayramaly şäheriniň çägine howpsuzlyk berk putolandyryldy. 2 gün bäri bazarlar işlemeýär, käbir dukanlary ýapyk saklanýar diýip habarçymyz habar berdi. Ol 10-njy iýuny ýollaryň nowatdaky duýduruş üçin ýapylýanyny, prezidentiň galjak rezidensiýasyna goly hewitlerde ýaşaýan adamlara öýden çykmagyň gadagyn edilendigini habar berdi. Şeýle prezidentiň bayramalda ýerleşýän taryhy ýadygärliklere şol sanda Sultan Sanjaryň mavzoleyine hemde Hoca Yusuf Hamedanynyň ziyaretkhanalaryna baryp görmegine garaşlýanyny habar berdi. 8-nji iýuny prezident Berdimuhammedow iş sapary bilen Lewap vilayatyna bardy. Türkmenabadyň halkara aeroportuny prezidenti resmi adamlar garşy aldylar. Döwlet media we medeniýet serişçileri saparyň barşy barada heniz giňişleýin maglumat bermeýär. Azatlyk radiosynyň hökümete ýakyny namdar çeşmeti şu hepde prezidentiň Lewap Marwe Balkan vilayatlaryna sapar etmegine garaşlýanyny, saparyň dowamyny regionlarda bir näçe etraby we döwlet kärhanalaryny birikdirmegiň gödeňine tutulýanyny habar berdi. Türkmenistanyň göjeli işgärleri öz hasabyna taglyk barlygyndan geçmegini dowam etdirýärler. Hökmany bolan bu taglyk barlygy öz hasabyna amalaşyrlar, taglykdan şikayet etmek oňlanmaýar. Bu aralykda COVID-19 keseliniň öňüni almak üçin girdilen hereket çäklendirmeleri ýurt içinde gowşadylýar. Şol gün paýtagtda döwlete degişlikli idara kärhanalaryň işgärleri taglyk barlygyndan geçýärler. İşleýän pensionerler we maýyplygy bolan işgärler taglyk barlygyndan boşadylýarlar. Raýatlaryň öz hasabyna geçirilýän medisina barlyklary ýüzli ýete eý bolýar. Bu arada Azatlyk Aşgabatdaky habarçylary şeýle maglumat berýärler. Aşgabatyň göjeli işgärleri ýokurdan berilen tapşyryk esasynda barlygdan geçmegini dowam etdirýärler. Hyzmatlaryň ählisi tölegli we saglyk ýatyşlandyryş polisi boýunça her bir adama 150 manada düşýär. Polisiň bolmasa 270 manada, emma lokmanlaryň köpüsiniň barlygy formal we ýüzli häsiýetde geçirilýär. Muňa dispenserizasiýa diýmek mümkin däl. Kardiogramany edip berenlerinde onuň ýanyndan düşündürüş bermeýärler we onuň netijelerini anyklamak üçin soň goşmaça başga bir lokman tapmaly bolýar diýip habarçylarymyzyň biri aýdýar. Başga bir habarçymyz şeýle diýär: "Ähli halk dispenserizasiýanyň nowatdaky bir galplyga dilden edilýän bir ýagdaýa we para almak üçin bir işe öwrüljegi baradaky çaklamalar doly tasdiklandy. Döwlet işgärleri saglygyny barlatmak üçin görkezme bilen gelýärler. Olardan nämäniň agyrýanlygyny soraýarlar. Hiç zat diýilende olar terapewtyň kabul edenligi we adaty analizler üçin төлek edýärler. Eger olarak bir zatdan şikayet etseň, başga doktoryň ýanyna uğradýarlar we ähli zat üçin tölemeli bolýar. Şol sanda düýpli analizler we MRT hem KT ýaly barlyklar üçin diýip habarçymyz aýdýar. Azatlyk radiosynyň habarçylarynyň sözlerine görä häzirki saglyk barlyklar üçin ozalklaryndan tapawutlanýan ýörite bir saglyk resmi namasy berilýär. 2018-nji we 2019-njy ýyllarda nomer 177 spravka berilýärdi. Indi resmi namanyň formasy 146. Ol ozalkysyndan tapawutlanýar. Oňa mammografiýa we süýji kesel anyklamak boýunça gan analizi ýerdilýär. Emma muny ähli poliklinikalar edip bolmaýar. Köpçülik nomer 15-nji keselhanada edýärler. Emma şol ýerde şeker anyklayan glukometrler ýok. Gany damardan alýarlar we umumy gan barlygyny edýärler. Emma adamlaryň eline şeker analizi hökmünde berýärler diýip habarçymyz aýdýar. COVID-19 keseliniň dünýädäki pandemiýasynyň dowamında Türkmenistanda geçirilýän bu häzirki köpçülikliň saglyk barlyklarynyň maksadyny ýurt häkimetleri ma'lum etmeýärler. Bu arada döwlet habar beriş serişdelerinde hem maglumat ýok. Bu barlyklaryň dowamında koronavirus infeksiýasyny anyklamak boýunça barlygyň geçirilip geçirilmeýänligi hem belli däl. Bellemeli ýeri Türkmenistanda saglyk işgärlerini COVID-19 keselini agdamak we ony hasaba almak bir gadagyn edilýär. Aşgabat Hongkongdan soň daşary ýurtlar üçin dünýäniň iň gymmat ikinji şäheri hökmünde hasaba alyndy. Mercer kampaniýasynyň 9-njy iýunda çap eden Cost of Living Survey adly hasabatynda Aşgabat bir ýylyň dowamynda 5 urun pesag açyp 209 şäheriň arasynda dünýäniň iň gymmat ikinji şäheri hökmünde agzalýar. Maglumat üçin aýdylsa, kampaniýanyň ondan öňki ýyldaky sanawynda Türkmen paýtagty 2018-nji ýyldaky görkezijilerinden hem 34 urun pesag açyp 43-nji ýerden 7-nji uruny düşüpdi.
New York'ta yerleşen Mercer kampaniýasynyň bu hasabaty dünýäniň durly şäherlerinde daşary ýurtlylar üçin durmuşyň ardançylygy we gymmatçylygy boýunça geçirilen barlyklaryň netijelerini esaslanýar. Bu hasabat her bir şäherdäki 200-den gowrak harydyň we hyzmatyň sol sandy jaý kreýleriniň, transport teristleriniň, ady harytlarynyň, geyim gejimleriň, öý goşlarynyň göwnüňi açmak we güýmenji üçin niýetlenen hyzmatlaryň hem de şoňa meňdeşleriň nyrklarynyň deňişdirilmeginde taýýarlanyldy. Cost of Living Survey adly soňky hasabatda Türkmenistanyň aşy ýokary inflasiýany we senagat harytlaryny hem de çiğ mallary import etmek üçin ýokary çykdyjylary başdan geçirýänligi sebäpli onuň paýtagty geçen ýylky görkezüjilerden 5 urun pesek açyp bu ýylky tanawda 2-nji ýerde ýerleşdirildi. Hasabatda Hong Kongda daşary ýurtlylar üçin esasan da ýaşaý saý bahalarynyň gymmat bolmagy sebäpli ol 1-nji orunda ýerleşdirildi. Şeýlede Tokyo we Zürich degislilikde 3-nji we 4-nji orunlary eýelediler. Mercer kampaniýasynyň soňky hasabatynda Aşgabatyň birden 5 urun pesek açmagy Türkmenistanda eýýän bir näçe ýyl bäri dowam edip gelýän maliýe we ady krizisynyň haskem ýitilesen döwrüne gabat geldi. Galy bersede Aşgabat daşary ýurtlylar üçin durmuşyň ardançylygy we gymmatçylygy boýunça geçirilen mundan owalky beýleki barlyklaryň netijelerinde hem dünýäniň iň gymmat şäherleriniň arasynda agdalypdy. Dünýäniň durly şäherlerinde daşary ýurtlylar üçin ýaşaýyş durmuş üçünçüligine degişli çykdyjylary öwrenip deňişdirýän ECA International toporynyň geçen ýylyň aýagynda çap eden soňky hasabatynda Aşgabat dünýädäki iň gymmat şäher höküminde hasaba alınıpdy. Türkmen häkimetleri ýokurda aýdylanlary tasdiklap ýa inkar edip çykyş etmeýärler. Bu barada resmi mediada hem kelam agyz söz aýdylmaýar. Munun geregine Türkmen resmileri hökümet maslahatlarında ilatyň ýaşaýyş durmuş şertleriniň ýygyderli gowulandyrylmagynyň üçin edilýändigini ynandyrmagy tynanşarlar.